Aq mermere bürünün oğudan binan üngünlü olan davarada medeniyet ve soňgy saatları öz aýdym tarla çykyşlar bilen mereken ruhuny belende götürdüler. Mektep okuwçylarynyň ata watanmyzy beýik ferdarmyzy mukaddes ruhnamany wagt edýän goşulary hatam gowy götürjü boldy. Özgürlükçü iki kat binany Sesiye Türk firmada bir ýyllanam az wagtda bina etdi. Taslima laýyklykda birinji gatda poçta bölümi we ähli zerur enzamlary bilen üpçüdilen şehrara halkara gepleşiklerini okady ýerleşýän. Bu ýurda mukaddes ruhnama togunmar. Ikinji gatda sanly aragatnaşyk telewizion ýaýlymlary gödügçilik zallary, operatorçylyk, idare ediş we inženerçilik tehnika jaýlary, avtozal we başgalary ýerleşýän. Bu täze binada telefon stansiýasyna uly orun berilipdir. Onu aragatnaşyklar öz güýçleri bilen gornady we optik ötümli kabel bilen ýurdumyzyň bitiňi telefon ulgamyna birikdirdiler. Stansiýanyň umumy gowrumy 2048 telefon nomerine barabardyr. Täze kärhana häzirki zaman tele ulgam enzamlary we dünýä standartlaryna laýyk kelýän kompýuter tilgamatlary bilen üpçüdilenler. Hemde müşterileri sanly şehrara halkara öýjükli we poçta aragatnaşygynyň şol sanly EMS Express poçta hyzmatlaryny ýetmäge ukyplydyr. Täze binaň açylyş dawaratyndan natal kesesiýany garaşdyk tamalatyna aragatnaşyk we tele ulgamlar pudugy ýurdumyzyň iň geljegi uly we sarlaşyk ýetýän pudoklarynyň hataryna okkully çykdy. Altynatryň 6-njy ýylyna şol pudogyň iýis netijeleri muny äsger görkezýän. Arsiwille täze diýýän iýse gelmeli beýik ferdarmyzyň Türkmenistanyň halk goşulygyny we ýylatyny halkara standartlarynyň derejesinde ýokary ýylla aragatnaşyk hyzmatlary bilen üpçün boýunça iýisläp taýýarlan maksatnamalaryny üstünlükli durmuşa geçirmekde ýene-de bir möhüm ädim bolup durýar. Aragatnaşyjylar şahly garaşdyrmyzyň 15 ýyllyk toý münasibetli Türkmenistanyň prezidenti beýik Murat Türkmenbaşa tüýsürükden gutluklary ýollap, mehriban ferdarmyda Türkmen halky barada hemme taraplaryň ala edýänligi üçin çäksiz minnetdarlyk bildirdiler. Ýenem döwlet başçylygyna berikçän sağlyk uzak ömür bagty bu watanmyzyň awadançylygynyň hem de gülläp edişiniň hatiratini çekýän ýadysyz zähmetine täze görnükli üstünlükleri arzu etdiler.